Saz meselesinde 3-4 görüş var alimlerin saz meselesinde. Birinci deyim. Saz düýbinden bolanak diýen takwa tarikat alimleri var. Hiç hili bolanak. Sazdan bolanak diýen o dini manida aýdymlary hinlenmegem dogry däl diýen alimler var. Yok. O saz bolanak ýöne dini aýdymlary dini manida o dünýäňe Allah'ny peýgamberi atladyň aýdymlary hinlenip aýdylan aýdymy dinlemek dogry diýen alimler var. O sazam dogry, aýdymam dogry. Eger Allah'ny atladyň bolsa, o dünýäňi atladyň bolsa, o gujoňda ýatsanyp göwsüňde näme deýin, plany deýin, nipol dünýäwi aýdymlaň, yani şu aýdymy dinläňde Allah'nyň haram eden zany reklam edip haram eden zadyna höwüslenýän bolsa haram dogry däl. Ýöne Allah'ny atladyň bolsa, peýgamberi atladyň bolsa, Allah we peýgamberi bolan feýüni atladyň bolsa, bir sahabalar atladyň bolsa, o dünýäni insaflylygy, türkmençiligi atladyň aýdymlary sağlam bolsa, o dinlemek dogry diýen alimam bar. Yani görüşlerini aýdýan, şu dogry, özüňiz saýlamal içinden. Dünýäwi döwletde ýaşaýar. Elbetde Allah'a, peýgambere asi bolmaklyga sebäp boljak aýdymlaň dogry däl bol göze görnüp onun sorama gerekkel. Onun günümüzde şonu ýaly iň bolmanyny tasawwur getiriň diýenne, iň bolmanyny şu Arak bilen yarım ýalaňaç gyýylan bir ýerde nämehrem özüne o dogany jigiti bolmadyk adamlar nikah düşýän nämehremleri bilen bir ýerde oturup tans etmesi şul ikisi dogry zat däl. Etmejek boluň, etseňizem şul ikisini bir aýryp etjek boluň. Özü bir ustadyň içinde bar edene wadadyň biderek edip küle sogurup günäkär bolup asi boljak bolup durmaly däl. Ine jemaatyň azmaklygy şu zatlarda edi jemaat. Näme de adi akadimeler, şu aýdylan dağlara dogurdursaňyz jemaat azmanjyk, musulmanlar azmanjyk dogry bolar geljek neslimede. Yok, toýmyzda arak bersek, gyýyr gelinlemedi ýarym ýalaňaç edip bir ýerde tans etdirdik, onu bu jemaat, bu gelecek neslimiz, bu gelecek neslimizin dogry bolmaklygy kyn bolar. Kyn bolar. Ýene bir ýere aýdýan kyn bolar. Gaýrat edeýliň, oğul gyýyllarymyza dogry dursa Türkmen edebinde, musulman edebinde, hormatly prezidentimizin dini däpdesurlarymyza boyun boluň, dini däpdesurlarymyzy ýitirmäň, Ýewropalara meňdäp durmaň, Türkmen tahyýamyz, Türkmen bir gelim gidimimiz bar, şoňa boluň diýen paçaň buyrugum bar. Oňa da boyun boluň, şükür ediň paçamyz. Allah döneyin mekteplere görün yarım ýalaňaç barmy? Ýokary huzaýlar görün yarım ýalaňaç barmy? Milleti orsan bolaydy, din musulman däl, hristiýanam bolaydy, Türkmen milliligine geýinýändirler. Indi bizim özgedegimizi edeýliňde Allah döneyin musulmançylyk dolulugyny, takwajatyny ýaşamaklyk mümkinçiligi barka elimizden gidermäýliň. Günäkär bolmaýliň. Hayrat edeýliň.